bir näçe ýigitlerimiň hormatyna Durçanyň şurda bolangyna bir näçe ýigitlerini teklip etdiler. Şahy Merdan Hedret Ali 3 oğlu. Amam Hüseyin Körpol Muhammed ikinci ayalından. Körpe düş gördü, düşünü öz sever yarına düştü. Emma özüne yürek veren, göğün veren gaýdan tapmak Muhammed'e kıyın düşöktü. Şonda da yejedinden kakadından avşkalar edesim gelýärdi bahane edip at eswağına şaýlanyp bedenip beslenip ýola çykanna öňünden 2 dagata gawat geldi. Yerçigimjan ýol bolsun, nira urapsın diýenne bulara da bahane etdi. Onda bir de gidelim deyip 3 dogan olup ýola düşdüler. Emma bulan bir ýoly birden 3'e bölündi. Daş berilerine ýadylypdyr. Gitse gelir, gitse gelmez, ne belli. Körpe Muhammed özünün fevori ýarynyň şo ýoldadyna dol we dogry göz ýetirip, "Ey ağlamaňa şu ýol beriňler" diýip gitse gelmez, el ýoly rowana boldy. Ay aýlanyp ýyllar geçdi. Aliň 2 dogry geldi de Muhammed gelmedi. Hedret Ali 2 şagatyny bagyryna basyp dar ağlap, "Muhammed şan nirelerde galdy" diýip bir söz diýdi. Bu sözden soň dağlar, daşlar, suwlar lerdana gelip, "Balam hanniyen türkmen halkaýdymy dünýä inip, küllü türkmene ebedi ýadyar galdy." Dinleň, dinleň. Muhammed balam hanı üçüncü yola tanlım yine bir canım hanı şiir merdan can doğruyan tedeney aydın Muhammed körpem hanı ey can hatayınım can Hüseyin'im gelin benim yanıma bak birin geçin kagıma da dey birin geçin soynuma ey melik aşdanın leşkerini hak beriptir umydynym elim hayran galibin şiir hudan çeňine gizlemeňler aýdyňlar meniň Muhammed balam hany gideyin dağdan taştan yelleney dudan ödenlerimden morayı ey birine yeter yetse birin koyman kırayın düldür bilen dülpü kan alıp göz açıp gümüyüm çabarayın gizlemeyenler aydınlara benim Muhammed balam hanı
Muhammed sanın atadı beni ey olurum ya irime. Ey münbiratlayıp Kadir Hudaycan sen bergen mi demedet ayan etmem için kalıptır Muhammed'e benim Muhammed bağlamalı. Gelmedi benim Muhammed ey